Hemmelere salam. Goýmadalyňyz janyňyza sagmy? Geçen gün Instagram sayfamda Green Card hakkında sorularınız bar bolsa soraň diýip bir hekaýe paýlaşypdym. Şo hekaýäme gelen sorulary size bu videomda giňişleýin. Jogap bermek isleýän. Çaýňyzy, kofaňyzy, suwuňyzy alyň, videomda başlaýas. Videomy başlamadan öň şunu belläp geçeýin. Men özüm Green Card gazanmadym, emma gazanan tanış bilişlerimden alan maglumatlarym bilen ve internet saytlarından alan maglumatlarymyň üstü bilen bu videoda has giňişleýän ýagdaýda sorularyňyza jogap bermek isleýän. Green Card anketi doldurmak kaçan başlaýar? Green Card anketi doldurmak 4. oktyabr bilen 7. noýabr aralygyna dowam etýändir. Green Card'ı kimler anketi doldurmaly? Feredin, hakikatdanam aşağını çyzyp aýtýan. Hakikatdanam Amerikada yaşamak, ol ýerde işlemek, ol ýerini gezmek isleýän kişiler ankete doldursun. Şansym arlap görelin, ne çykdy gitjek gumanym ýok diýenler. Ankete doldurma. Sebebi näme? Sebebi bu gitmek islemeyen kişiler hakikatdanam gitmek isleyen kişilerin yerine geçýändir. Green Card ankete doldurmaň bahasy näçe? Green Card ankete doldurmaň bahasy tölegsizdir. Mugut. Ýöne gazananyňyzdan soňra sizden hökmany suratda belli bir mukdarlarda çykdaýjylaryňyz çykyp biler. Green Card anketi doldurmaň şertleri näme? Green Card anketi doldurmaň esasy şertleriniň biri orta mektep tamamlan bolmagy gerekdir. Green Card anketi doldurulýan wagty zagran passwordymyz hökmany suratda gerekmi? Onu heniz bilemek. Geçen ýyl gerek däldi, ondan öňki ýyl gerekdi. Bu ýylem gerek bolmany biler. Ýöne gazananyňyzdan soňra hökmany suratda siziň zagran passwordyňyz gereklidir. Green Card'ı anketi doldurýan kişilerin en köp edýän ýalňyşlarynyň biri de suraty. Green Card'da ankete tapşyryljak wagty ulanıljak suratyňyzy näle düşmeli, onu bolsa şu videodan görüp öwrenip bilersiňiz. Green Card anketi tapşyrylýan wagty üns verme zatlarymyň en esasy suratdyr. Öýde suraty näde düşmeli we o surat sistemi kabul edýärmi edenokmy muny näde öwrenmeli? Beskaça o ardy gurrun vermekçi. İlkinci bilen ağızdan ağına oturýarmyz, şolary ýalap guraýarmyz, oturýan garşysyna geçip hiç ýele gülmek ýa-da gaşyň çytmak olary ýalat ýok. Men düşeýin ondan soňra kompýuterda sistema muny kabul edýärmi edenokmy onu barlap göreriz. Bir sapar düşdük bizim için az olur. Şonuň üçin ýende bir sapar düşeýin. Surat düşmek üçin hökmän suratda bular ýaly gerek ýok. Telefonyň bilen düşüp bilersiňiz. Gelin indi muny sistema ýükläp görelin, kabul edýärmi edenokmy. Kompýuterimizden Google'a gelýäs. Şu ýere dv notary ýazýas, enter basýas. İlkinji çykan saýpa, yani şu ýere ünsüň şu öňünde reklam, zat ýazylýanlara girmäň. Girýäs, garşymyza şeýle ekran çykar. Şu ekranda photo examples. Şu ýere girýäs. Ammundan öňürti ýanky düşüren suratymyzy kompýuterimize ýükleýäs. Ondan soňra şu işler etýäs. Şu ýerde birazrak aşağı düşen ýerimizden şu taýda görüşüňiz diýäli suratlaryň mysallary bar. Photo tool ýazgysyna girýäs. Girenimizden soňra şu taýda görkezýär bize nälik suratlaryň bolmalygyny. Şu taýda choose photo girýäs. Girenimizden soňra ýanky surat düşüren suratlarymyzyň içinden öz göwnüňize ýaranyny saýlaýas. Basanymyzdan soňra öýde otomatik ýagdaýda şeýle kesse şu taýda accept process ýazysyna basýas. Şeýle çykýan şu taýdan suraty öz kompýuterimizde skaçat edip bilýäs. Ýa-da şeýle bir ýagdaý bar. Egerde suratyňyzda birazrak öz awtomat ýagdaýda kesenine gyşyrak bir zat bolsa, onu şu taýda crop manually. Şuna girýäs. Şeýleje bize görkezýär. Basýas, şu gyzyla basýas, reklamasyny öwretýär bize näle etmeligini geçýäs. Şu taýda iki tane göz bar, şu gözü bizim öz gözümüzün üstüne. Birinci birazcık yakınlaştıralı. Şeyler agadaýaly. Şeýle gözümüzün üstüne getirýäs. Näme? Bunda da ýanky ýala kesti. Munam kompýuterimize skaçat edip bilýäs. Yani bu suratlary Green Card anketi dolduran wagtymyz ulanyp bileris. Yok, bu videodaki netçek gel diýeniňiz bar bolsa da onu studiýada gidip suraty düşüp ol ýerden alyp bilersiňiz. Bir maşgalada näçe kişi anketi doldurup biler?
21 yaşından ulu olan hemmeler anketi doldurup bilýändir. Meselen meniň ejemem, dädemem anketi doldursa olaryň gazanmak ähtimaly 2 sartjan. Näçün? Sebäbi ejem azansa dädem edip bilýär, dädem azansa ejem edip bilýär. Ýanylary bilenim 21 yaşından, 18 däl 21 yaşından kiçik olan çağalaryny ýani bilen edip bilýändir. Bolýa, green card gazandyňyz diýeli. Indi Amerika baryp düşýänçäňiz, jüýüňizden näçe dollar çykdyjyk? Green card gazanan kişilerden alan maglumatlaryma görä, uçar bilediňiz bilen bilelikde bütün çykdyjylaryňyzy jemlen ýagdaýymyzda $4,000, $10,000 aralygyna bir çykdyjyňyzyň bolup biljekligini aýdýarlar. Mehriban ýoldaşlar, egerde araňyzda hakykatdanam, aşança da aýtjan, hakykatdanam Green Card anketini tapşyrmak isleýäňiz bar bolsa, bana sosial media saýpalarymyň üstü bilen ýazyp bilersiňiz. Hemmeňiz üstünlük arzu edýän, işiňizde, okuwňyzda da üstünlük ýar bolsun. Janyňyz sag bolsun. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sag olun.